8 mart bilen gutlasam bolýarmy? 8 mart aýal gyzlaryň güni diýip olara sowgat bersem bolýar. Sonra olara jogap bermezden öň aýtmaly zadymyz, eger ay sen näme diýsem diýiber, men göz bilenim etjek, täze ýylam allamaz, Valentin günüm bolanok diýdiňiz. 8 marty bir goýuňa diýen bolsam, onu ýygyny diňläp oturma. Emma eger dogryny bilesiň gelýän bolsa, hakykat bilen aladalanýan bolsam, onu dowam et. Näme diýýärler? 8 mart aýal gyzlar zenanlar güni. Olara hormat sylagy bildirilýän gün, sowgat serpay bermeli güni diýip aýdýarlar. Bolýa. Inni aýal gyzlara hormat sylagy söýüp bildirmek, sowgat bermek hakynda hiç şilgurrum ýok. Bu hükman zat. Ýöne soraşyny, şol hormat sylagy söýüp bildirmek üçin, sowgat bermek üçin ýylla bir gün kesitlemek gerekmi? Has beteri biz şol wagtlary etmegimiz üçin aýry dinläkleriň ýa asla dinsizleriň bellen gününe mätäçmi? Yani bu bayram 100 ýa-da 150 ýyl bäri bellenilýär. Inni şondan öň ýaşan ata-babalarymyz, ýigit edermenlerimiz öz ejelerine, gelinlerine, aýal gyzlaryna hormat sylagy goýmadylarmy? Söýüp bildirmedilermi? Elbetde edenlerler. 8 mart belli menim öz ýananlaryna sylagy bildirenlerler. Inni musulman erkek, musulman aýal şahsiýet bolmaly. Öz dinine bagly bolmaly. Özüne prinsip ýürüýän bir ýoly bolmaly. Her görünişden zadynyň ýygyna kowalap bermeli. Ynha şular ýaly şahsiýetlerden düzülen jemgyýet taryhda ýyzganlary. Inni İslam aýal maşgala oýun hormaty sylagy bilen tanış bolan. İslam zenanlara aýratyny ösberýär. Kur'an'da hatta nisa aýallar diýip ýürütip bir sıra var. İslam aýallara nikalap öýlenmegi buyurýar. Olara galyň töläp öýlenmegi tawşyrýar. Mirasdan pay bermegi farz edýär. Ejelere boyun eýmezligi haram edýär. 2 ýa 3 biz şagasyny terbiýelep ýetişdirene cennet wada edýär. Şu ýerde ösberim 2 ýa 3 ogluny terbiýelep ýetişdirene cennet bar diýip hadis ýok. Diňe bizini diýip hadis ol. Bu hem olara aýratyn üns bermegi anladýar. Bir adam, ya Rasulullah, in köp ýaşylyk edilmäli, kim hakly diýip sorandy. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ejen diýip jogap berýär. Sonra o ýene 2 edek gaýtalaýar. İkisinde de ejen diýär. Diňe 4-nji edekde hakan diýär. Bu hem ejelerin üstünlüğini anlatýar. Hadisde Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýär. İň haýyrlyňyz maşgalasyny iň haýyrly atnaşýanyňyzdyr diýär. Hadisde dul aýallara ýardam edýän kişi Allah ýoluny sevişýän, gejelerini namaz okuyan, gündizlerini agyz bekleýän kişi ýalydyr diýär. Bu agzap geçen zatlarymyz İslamyň saýasyny napy, aýal maşgala goýulýan hormat sylagyň az bölügidir. Aýal maşgalanyň beýle alalasyny edýän, beýle uly sarpa oýan, beýle şäksiz ýaşalyp edýän İslam dininiň başga hiç bir dinle ýokdur. Inni käbirler diýip biler. Bu aýal maşgala hormat diýip agzan zatlaryň nämesi üýtgeşik bolmaz şeýle dämi diýip käbirler aýdyp biler. Jogaby, bu zatlar inni adaty bolup görünýär. Islamyň öňki wagtlar aýallar haýwan, harit ýaly satylyp satyn alynýan eken. Buruglemeýänne zorluk bilen durmuşa çykarylýan eken. Zorluk bilen bozukluq etdirilýän eken. Mirasyndan beýlekiler alardylar, emma özü miras almazdy. Özüniň mal mülki bolmazdy, emma özü biriniň mal mülki bolardy. Hatta käbir erkekler olaryň aýallaryň erkek ýaly janly, ruhly insandy hakyny dawa eder ekenler. Dini berjay edip onuň mubadatynyň düstlügi hakyny, onuň cennetik ýerjekligine şeklenýän ekenler. Araplar öz biz şaglaryny gömýän ekenler. Hindistanna eger bir aýalyň adamsy ýok bolsa, ol aýal hem ölmeli eken. Adamsy ölünden soň onuň ýaşamagy hukuky ýok eken. Ademy Rim ýygnaklarynyň birine şeýle karar beripdirler. Aýal ruhsuz, nejis, barlyksyz haýwan. Ýöne awadat we hyzmat etmek onuň borjy. Ýöne onuň agzyna gepläp gülüp bilmez ýaly diýişleýbi itiň malyň agzyna tumşuklyp geýdirilýär. Geydirilmeli diýip aýdýan ekenler. Bu şeýle diýen ekenler çünki ol şeytanyň halkasydyr diýip auzu billahi netije çykarpdyrlar. Ine şol garanky döwrüň içinde İslam zenany
mertebe çıkaranlar. Ayal maşgala özünün awraýyny, owrudynyň päkligini, arnyň awatlygyny saklar ýaly İslam dini tahkik kadalary goýanlar. Hijaby ýani örtünmek giyimi buýranlar. Köp wagtyny öýde bolmaklyga howslanýarlar. Mähremsiz sapara gitmegi, ýarym ýalaňaç şortdaşaly çykmagy, üstüne özüni çekici atar sepip çykmagy gadan edenler. Erkekler bilen garylmagy aýtaranlar we şuma meňdeş kadalary goýanlar. Bu zatlaryň sebäbi zinany basmak däl, zinany oramakdyr. Bir awraýlykdan aýamak, bozukluk şerden goramak, päklik, asyrlylyk giyimini giydirmekdir. Çünki İslamyň garaýşynda aýal maşgaly gymmatbaha dürtýänesidir. Her eziýetden, her erwetlikden gorulýan adyrdan genç hazynadyr. İslamyň şeýle terbiýesini görüp taryhda uly kiz oýan musulman aýallar kendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlu veren maşgalası Hatice enemiz, 2210 töwrük hadis habar veren Ayşe enemiz, cennetteki ayalların başı bolan Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem beyzi Fatıma, Uhud savaşynda kahramançylyk görkezden nesibe atly sahaba ayal, Allah hemmesinden razı olsun. Şeýle hem Imam Şafii'ň, Imam Ahmed'in, Imam Buhari'ň ejeleri, bular we bulardan başga İslam'a hyzmat eden ençeme kahraman ayallar kendir. Ýöne şonu da hiç kim olur üçin ýylyna bir gün belläp, olur üçin aýratyn bayram bellemedi. Eger hormat sila bildirmek üçin hökman bayram bellemeli bolsady, olur bizi ömürtülerlerdi. Şonuň üçin musulman doganlar, zenanlarymyzy ýylyna bir ýedek dälle günni söýmeli. Bunny söýýän ýöre ýylyna bir ýedek has beter söýjek, sowut berjek diýsen ýylyna bir ýedek däl. Iki ýedek bar, orada we Gurban bayramda. Näme üçindir biz öz gymmatdyklarymyzyň bahasyny bilemizokda başgalaryň gaýapýas. Aslynda täze ýylla kyýaly 8 martda kyýal sowut berişmek, utlamak, uludan saçak ýazyp oturşlyk etmek orada we Gurban bayramlaryna edilmeli. Emma beýnansakda bizde tersine. Sebäbi bir zadyň içine başga zat goşsaň, içindäki asyl zat çykmak bilen bolar. Meselem, bir stakan suwuň içine daş salsaň, daş ýerer ýöne suw çykar. Edip şolar ýaly. Dinimiziň içine ýok zady sansaň, dinnäki zat aýyrlar. Jemläp aýdýas. Aýal maşgala, beýizlary, ejelerimize hormat sila söýüp bildirmelimi? Burjumy ýok. Ýörüýte söýüp bildirmek üçin 8 mart gününi bellesem bolýarmy? Ýok. Sebäbi biz namys etmeli. Näme? Şeýle möhüm zady, ýani aýallara hormat sila bildirmegi başga biriniň öwrenmegi. Şoňa namys etmeli. Şolar ýylla bir gün kesgitlep bize aýdýança gidip görüpdirs. Anha şoňa namys etmeli. Inni 8 martda ejesini, aýalyny, uýasyny, gyzyny gutlamaýan hormat sila oýmadygymy? Şonu anladýamy? Yok, eger on diýjek bolsak, bu bayram tapylmaka hemme ötün geçen ata-babalarymyza da hormat oýmaýan ekenler diýmeli bolýas. Şonuň üçin musulmanyň dine iki bayram bardyr: Orazy we Gurban bayramy. Näme üçin musulmanlar başgalaryň bayramlaryny bellemeliler? Sebäbi bayramlar adaty bun däl. Bayram dini we milleti şahsiýetlilik nişanydyr. Bayramlar medeniyet döredýär, kimlik döredýär. Jemgyýet öz bolşlugy emele getirýär. Bayramlar din bilen bağlanşykly büýüşli nişanlardandyr. Musulman başga biriniň bayramyny adaty hökmüne, ýani adat hökmüne bellese, wagtyň geçmegi bilen ol öz dinini, aslyny, şahsiýetligini onuda yitirer. Allah Taala Kur'an'da şeýle diýär: Ey ummatlar, biz siziň her haýsyňyz üçin bir din we ýol kesitledik. Musulmanyň dini we ýoly bolsa, Oraza we Gurban bayramydyr.